Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tamaşaçylary. Siziň öňünizde biziň durmuş durulgy satly gepleşigimiziň ýene bir täze sany. Täze sanymyzyň hormatly mihmany dutarsyz durmuşy göz öňüne getirip bilmeýän, türkmeniň sarpasy hasaplanýan dutarlardan şahsy muzeyi dörüden Ustad Halipamyz Taňryguly Bäşemow. Taňrygulyga gymmatly wagtyňyzdan biz üçin aýryp bizi bir öz şahsy muzeyiňizde mihman alanyňyzda biz ilk bilene köp sag bolsun aýdýar. Biz bu ýa elbetde biziň bir ýaşulymyzyň arasynda biziň bir sarpalanýan milli bir dutarmyza şeýle hormat goýýanyňyz üçin oňa da aýratyn sag bolsun aýdýar. Indi gepleşigimiziň başynda bir ähli watandaşlarymyzy gyzyklandyrjak sowallaryň biri bolan Taňrygulyga nirede näçinji ýylda dogurlyk we haýsy zähmet işleri bilen meşgullanyk diýen sowala jogap berseňiz, soň siz üçin taýýarlan beýleki sowallarymyza geçeriz. Men 1964-nji ýylda Bawarakda doğulmuşum. Götden Bawara olasynda doğulmuşum. Şeýerde ularlyk ýa soňundan instruktor berdi işlerimizden şähere geçip geldikde. Oňdan doğulun ýaly ýerime şoýary. Aýny o da ýaşkan şu Duldumrak Kazak tipi sazlarına bar şu wagtçol Türkmenistan halk artisti. Aý o çok şoňa biraz oğlanka gatnalykda dutar çalmany öwrüldüm. Ýaş wagtyňyz dutara bolan söýüňiz hawa. Eýam oglan wagtyňyz dutar çalýardyňyz ýa-ni. Soň beýle bir aýdalyň tek tamaşaçylarymyz hem tanışdylar. Siziň şahsy muzeyiňizde biziň bir tanymal bagşylar diýeli ýa bolmasa şahsiýetleň bir dutarlarynyň jemlenen muzeyi diýsem elbetde ýalňyşmaz. Şol dutarlary şeýle jemlemek bir şahsy muzeyi döretmek söýgüsi nädip döredi sizde? İrandan Türkden gelip şu dutarlar sorup başlandı. Mende de bir kuşlan vardı o Halipalan dutary. Haýsy Halipalan dutary? Şu wagt mende orada Lyasyn dutar vardy. Onuň baky Marzdan bir tane Halipalan dutar vardy. Onuň sonra köpelli bol men onuň aýşuny daşyna gitjekde. Onuň şu daşyna gitmesin diýip men şular onuň Halipalan dutarlary ýygnap başladym da. Demek şol daşary ýurtdan gelýän adamlaň biziň milliligimizde satyn alýanyna öz ýurduna alyp gitýänine siz has bir erbet duýgu geçirdiňiz diýsem ýalňyşmaz we öz baýlygymyzy öz ýurdumyzda jemlemek islediniz. Tokman şeýle bolmaly şu. Umman 90-njy ýyllardan öňrek men başlandım ýene. Näçe ýaşyňyzda o döwürler? Men 64 hasabeda şu wagt 25 ýaşda. Ondan beýle. Tek oglan wagtyňyz eýen biziň milliligimizi öz watanymyzdan çykarasyňyz gelmändir da şeýlemi? Boldy da. Indi şahsy muzeyiňizde bir edil häzirki wagtda näçe golay dutar bar? 120 dutar diýýärler. Bizden orak dutar da. Hemmesem şu şahsiýetleň çalan dutarlar. Hemmesem şahsiýetleň çalan dutarlar şu. Ýurtdaşyna çykyp bir sizin tek bilmeýäkäňiz satyn alynan dutarlar alyp gördüňizmi özüňiz? İdine. Yurttaşına mı? Hawa. Öň çykypdyrdy. Siz aňyrdan gitdi. Yok, men İrana 3 tapar gitdim bir dutarçy. Kimiň çalan dutary? Şol Kör gojalyň dutary bar. Sary bagşy toga edipdir da. Şonu. Ondan 94 ýaşynda bir ýaşlyň oýunlyken. Men nidi Kör gojaly 7 ýaşynda ham kakam ýanyna gelip şunu toga edipdi diýdi. Men kakama diýdim. Onuň akbarada Halipa şunu diler şu wagt diler ýol soň geler soň diler şu wagt şunu hem şunu etmedi. Menim öňüne düşmänme gynanýan soň gitdim 3 safar gitdim. Şonu ýene bir ýagdaý boldy. Magtumulyň dutar bar diýdiler. Bir İran adamdy. Magtumulyň dutar bar diýdiler. Şu Kaspy deňizinden Amerika gitmeli. Ay şoňa da 2 safar gitdim ben şunu. Bir safara gitip tapmadyk, soňra mana eýdip tapdyk. Şoň öýüne bardy onu. Gurrun berdi. Ay şunu ýagdaýlar bolup dur şu dutar diýdi. Öyle Türkmen dutarın. Oňdan sallan çağa bilýäňiz. Çağa şoň nimesine bir gat edip şonu bukup saklanan dutar diýip gurrun berýärdi. Magtumulyň dutaryny men gördüm onu. Ondan şu ýolaman urup baryp sorapdyr şu dutar, sorat diýip durýan. Men dedim bolýa,
Sen bizim dutar tanıyan ustadın adını biliyorum. Yok Maktum'un dutar değil. Ben sana bir daha daydım. Şu dutar Türkmen dutarı. Kuluyolu sanatan dutarı kenne. Hiç men bilen yok. Hiçim değilsem bir uniyan yer oluyor. O neymet çıktı yağdaydı. Menden başka şunu alacağım yok. Şunu kimin kidiğinden bilecek yok. Maktum'un dutarı değilliydi. Yani köyüne dutar olansam, ben $2,000 vereyim. $100,000 diye de. O Maktum'un dutarı da, onun doğrunun dutarı değil de. Vermen şu alıp gideyim, etmedi. Ayağımda neyse versin. Karaş 2 tane dutar için ben 5 sefer ettim de. Ona vermedi. Böyle dutarın vermedi de, oğul ay bir ıgıtsız adam da arayın. Onun yönü, ben şu dutarı okman alayan, bir günden bir gün. Nesip alan olsa. inşallah. İnşallah nesip Şimdi olsa. berde tarih var, şimdi bu tarım var, benimle de değil ol. Yani bu tarih var, şimdi çalan utar var, neden utar var, öz utar bir pırlağalarda. O zaman ben şu pırlağın oğlu var, şampunluktu. Onu pırlağın, şu utarın tayi, pırlağın utarı. Ermeni usta yatan da şunu, Bağdasar yani. Senden ova vermen deyip, pırlağa veriptir de. Onun ben şu şampunlukta tarih var, şimdi utarı kimin ki hiç ben bilen onu. Ben şu bana görken şu gayret, ustasını bir bileyim ben ölmekten şu ustasının tarihi da bilin orada. Onun öyüne var, çünkü gayret et görken, ne o mu? Hala da onun görken der yani. Plan ustanı utardır, şunu bilip koyduydu. Ondan bir gün bilmedi, televizyonu var onunla aydıptır, bir aydıptır, şu ustası planı yapıyor. Bilinmeli hatta o neyemedi orada, tarihi yağdaydı. Sağ özünüz döreceydiniz mi? Ay bir kustan sadece ettim ben, dönüttüm. Atlarını belki ağlak geçtiniz. Şimdi birinci sağlıma şu Devran Tesmemedov var. Ay yanımda oğlum. 3,5 çağda o. Artık talantlı olan. 33 yaşında öldü de. Ondan sonra yanımda oldu, elimden de yanımda. Ben sonra Devran'a deyip bir saat ettim. Çağı almadı, Devran'a deyip saat ettim. Sonra oğlanı çalya. Ondan halifam vardı, pırlağın severdi, çağırdı, uçtu, katı uçtu adamlar. Onun telirdi hatta da hiç aşağıda da yağdasını vermedi adam da. Ama 2 dutarı var, ben ölmekte verdim ama 2 dutarı. Sonra halifa hürmet edip, sonra bir saat ettim. O zaman bir, şimdi şu Qoğuştan'ın dutarı var da bizde, benim. Şu Qoğuştan'ın dutarını kurulun etsem, ayrıtıyla kurulun etsem ama. Şu Uspenskin yalğısına bir qoğuşt kaldıran hep bir 4-5 nota bir baş savaşını yazıptır Uspenskin notada. Mene nota bileme onu Yalmurada konservatuvarda işleyer Yalmurad Recep'e. Ben şunu okuyup ver şunu bir Qoğuştan'ın hatırasını öbür neymi Atçıhan'la. Onun şu sırada onun doğruluğum da iyiden onun iyiden etmeli oldu da şu hatırda. Dutarım var onun son. Galat yine de var onun. Çalmaz kalamam var. Köp sağ olun. Tağırıqlağa inni şu dutara olan söýübi sizde dören söýübi öz perzentlerinizin içinde barmy? Ay yok. Yok. Oğluma bir 10 tane sadece öğrettik ama ay. Başka işler bile tamam. Dutar bilen nerede? Belki aktıqlarınızda bolup biler. Ay bolmam mümkün. Bu şahsi muzey sizden son kime kalıp biler? Bir de şu gıdıqlı. Ay şoň üçin Nurlar abilen aledy ona şunu görkezseniz oğlum arkitektor men oğlum. He. Her şoňa maňa çyzyp ber. Şoň eskiden bir surat da bir ýöne çyzylan. Sizin arzuňyz diýmek bu gymmatly dutarlaň bir muzeyde saklanyp. Hawa, muzeyde saklanmasa bu halkyň baýlygy da. Dutar we bagşçylyk. Türkmen ruhunyň özüni. Dutar gadym döwürlerden bäri her bir türkmen maşgalatynyň töweriniň bede bolupdyr. Dutaryň owazy her bir türkmeniň hemiçilik hemraty. Dutaryň ady rowaýaty urlan görülen göwün telwaslaryny owaza we säp bilen guraldyr. Dutar beýik magtumulynyň oý pikirlerine sadançylyk edip bilen guraldyr. Türkmen topragy gadym döwürlerden bäri senetçiligiň, ustaçylygyň we sunuwatyň mekany bolup geldi.
Dutar müň ýyllyklaryň dowamynda türkmeniň durmuşynyň aýrylmaz bölegine, ruhy sırdaşyna öwürli. Halkymyzyň köp asyrlyk aýdymsaz medeniýetiniň aýrylmaz bölegi bolan dutar, gadym döwürlerden bäri halk aýdymçylarynyň fazyny ýetiripdir. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň "Ýyly döwletgeler bolsa" atly kitabynda dutara bagşlanan babda faz guralynyň döreşi barada bir riwayat bar. Riwayata görä, Halif Ali'nin atbakary bolan Baba Gammar ilkinji dutary ýasapdyr. Ýöne ol ses bermändir. Şonda Baba Gammar şeytanyň maslahaty bilen dutaryň sapynyň kirşiniň gulokdan gaýdýan ýerini bogup, oňa eşek goýupdyr. Faz guraly misli jenneti owazlar çykar, saýra urapdyr. Şondan bäri dutaryň guloklarynyň aşak ýanyna goýulan yer şagada şeytan eşegi diýip at goýulypdyr. 2021-nji ýylyň dekabr aýynda dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşlyk sunuty UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girildi. Her bir halkda bolýar ýaly, türkmen halkynyň hem aýdymsaz sunutynyň ösüş taryhy, öz boşly ýollary, sütün halifalaryň döreden gorlary bar. Şükür Bagşy, Çuwal Bagşy, Kel Bagşy, Milli Täşmiradow, Pürlü Faryýew, Nowat Bagşy, Ödünýaz Nowatow, Tahy Jepbarow, Çary Täşmemmedow ýaly ägertleriň eline saýran türkmen dutary bugün dünýä ýüzünde paragatçylygyň, dost sogonyň nyşany bolup ýanlanýar. Türkmeniň mukaddes sunutynyň ýeten bu beýik derejesiniň türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň türkmen medeniýeti, ýyly döwletgeler bolsa, paragatçylyk, fazy dostluk, dogonluk faziýaly eserlerine hem giňden wasp etilýär. Indi taňrygulaga şu dutarlaryň içinde haýsy bir şahsiýetiň dutaryny alyp, haýsy milli sazy çalanyňyzdy hatlede dalýaňyz. Ay bu haýsyny alsaňam, çaly bilseň, haýsyny çalsaňam lezzet bereldi ana dutarda. Haýsy milli sazymyzy gowarýaňyz içinde, sazyň içinde. Sizi has beter joşdur. Yani belki yine käbir mihmallamyz diýäde, dutar elim alamda, plan saz çalamda, dertlim, aladalym ýadymdan çykýar diýär. Sizde şeýle haýsy duýgy? Ay men şazoluk burna sakbat çalsam gowarýan. Taltyklar çalýan kämaga şonu taltyklarynda 7 bölek. Şonu çalýan, ondan hazoluk burna sak çalýan bolan içiň moşýar da. Onda şu ýerde bir owadan o hallara bu maňa çaldyrmaz. Agra alır. O ýylyň o ýumşamyna çaldyran, dogurtnaýdan doglara. Öýsam çalaýarmy? Bir kısa saatçı elim açıldı. Böyle. Yani mümkün olsa şahsiyetlerin sizde bar dutarlarını tanıştırıp geçeýil bizim tomoşaçylarymyza. Yani şunu men kan ağlamadık. Gagdaýy da. Şu ýagdaý bir hili ýagdaý bolýar da her dutarda da alanda bir ýagdaýlar görýärler. Misal üçin Jepbarowyň dutaryny almak üçin men 10 kilo atmadım öýlerine. Täşmemmed ağam dutaryny daýlamda bardy da. 23 ýyl araşdym şonu aljak boldy. Berin ahyry 23 ýyldan soň aldım. Şeýdi almallaryň. Ben planyň oýuna barýan, ber diýenim berin. O pulunyň memesi ýok bolýar, şo her kim öýünde bir gymmatlyk saklasy gelýär. Menem ony bir menne bolsun, menki bolsunam däl bizim maksadymyz. Onuň öýlerine ahyr bir gün näme bol nesil bara, bir nemere adam agawat gelýär, agtygy, çoğulugy, ýuwulugy hamala. Ondan o şpanerden açsa, ýa bir döwülse, ýa bir näme bolsa, bolan ýagdaýdan aklyna çağrylan bir gün oğlaryna gitdik. Şo men kiçikem çalan dutarym bar, Mehmet Radusan dutary. Sen şonu aldyydym aklyna çağrylan. Gider şonu neydi, inlemeň birini men şonu alyp berdim. Aklyna bir dutary berdim maňa. 40 kilo götürdüm diýip berdi o dutaryny. Şonam sen almaýan, kiçikem şonu çalýardym, pürlü agadagam şonu çalypdyr diýdi. Bir onu şu dilep, eýdip, patnap alýan da näme etsek gitmedin. Iň soňunda maksat şu bir ýere üýşürip bir hökümetde millete hökümünde durmagy dursa. Ony misaldan şu dutar aýal wagtyň atasy Han Polad ustadyk usta bolupdyr.
Takminan 1750-nji ýyllarda ýasalan dutar şu. 50-nji, 60-njy ýyllarda. 300 ýyl olayın bolan dutar da şu. Daha şu almağa gittim da şunu. Onu aldım men eýdip beýdip. On mäşillap şoňa ýerine düşdüm da şu dutarym olmaýdy. Ondan ahyryn oşo perwan maşlarda da şu dutar. Ona şoň awtony elektrika degerlerden eýdip beýdip aldyk ondan şunu. Ondan mehmançylyk bolýan da şoňlaryň bir mehmanpewer naharidir öldü. Bara bunu o nahari medi. Ondan da o gowşuna gitmeli, dostuna gitmeli, çydap bolan nokta. Agentliğe gittim. Ben gidip geleyim, maşin verdiler. Alarlar, korkkanlar döwürler, ýa-da ederler, oýnarlar diýip ýanyma alyp gittim. Şunam goýjak gal şeýerde. Ondan jaňatlar ondan agentliğe bardım. Ana şunu ýaly bilerim çalışmaly, jaňatlar. Onu biraz garaşdyp, men daşarda Amerika'da oturuyorum. Oturuyorum, bir yaşlı geldi, salamlaştı falan. Yaşlı adam. Duhtar elimde de. Neyim duhtar çalıyam dedi. Ay ho, salam olyan. Bu duhtar kim ki göreyim neydi? Ben çıkardım kahva dedi. Pervan mahsu be dedi. Pervan mahsu meni doğun yaratmasın dedi. Ömür toya gitse de yanladım dedi. Şu sana ay deyin neydi? Benim şoğat bir oğlunluğa medyasya. Şimdi sen kim, ne hilalli, ne ama pervan maaşın kalkasına Ata Hoca diye, o da bağışadım. Ata Hoca, hocalar olur. Şunu mağtum oluyor ama ellerini çalan nutardır, bilay gitti şu. Ne ile adamın ellerini nutarlar şu. Benim şu vaat bir hatam çınıktırman çok kayıtacak ol oturulsan da değil. Onu atlık çünkü neyden aldığını ama elbette onu bilmeyenim olma mümkün. Pervan maaştan eşitinde adına gidiyor da. Pervan maaşada şu kakasından alın. Onun anırdadır da bir köyünü de hatta. Onun her türlü bir özünün yağdayı var. Kiçirak tarihi var da bu da. Yasalşama döwürler ütgüşüreken ha? Kerpiçe yaptım da onu. Çok gelen jutsan ne dutaran görkeler men şu dilim media kerpiçe diye ekenna gelen jutsa var ya. Anırdan gelen ekenna var. Yine beýleki dutarlaryňyzy tanıştyrsan. Yani her beni şu dutar şu gowuştanyň dutary şu. Şunu ýuwlugyny allyk bir garryja aýaladan. Onun şu sandykdan çykarman 50-60 ýyl saklapdyrlar şu dutarlar. Ben şu gowuştanyň ýuwlugy diýip garryja aýal, şondan allyk şunu. Şunu gelen tutan halipasyna Seyit Sakaw diýerler da. Ol bagşa adam bolupdyr, sağdan adam bolupdyr, Seyit Sakaw diýilýär. Şol adamyň ýasan dutary şu. Şoňa da takbynan bir şol neme gowuştan han bolany sowgat edilen dutar da şu. Şu dutarda qara däl göklen çalpdyr. Aman geldi gönlüm çalpdyr. Şu döwürde moğlun eteden çalpdyr. Şu dutary yaman köp adamlar, şahsiýetler ellep çalpdyrlar şu oyunu. Urna da gowulýanlar bol şu gowuştan Hoca Müşküranyň Ferkerde başly bolanlar onu şeýleden. Şu aman geldi gönlüm bilen dowat ekeniki. Bir gün aman geldi gönlüm şoňa sen han bolarsyň diýdi. Hoca Müşküranyň han döwüri. Ay men han boldum sen ýanmalar da şuňa ýa ýaşa olanlar. Ondan bu han bolýar. Han bolýar boly aman geldi gönlüm çağırıpdyr. Sen men ýanyma gel, aradan sagalym bol, näme şunu ýalar. Ondan men ipden urar han gaty bolar, men ýanyma gidip bilmem diýipdir. Ýöne senden bir haýyş edýän, sen şu şahirler bağışlananları gollady. Ne bağışlananlar, şahirler köpsüne daýhançylyk edilen o şu bağışlananlyk bilen näme demek onu. Onun şoň diýen edip bir şo töwerekdäki bağışlananlar, şahirleri mahal ýygnaýan eken. Gowuştan gollaýan eken şolary. Şoň üçin şu dutar mysal üçin gürleşsem, ýa-da adamlar eldegen dutar da şu. Daha ýokamy? Hal üçin aýdýan. Bir sözden aýdam. Ondan gymmat. Yani
Onun eýetini Bir beýik şahsiýetliň bir ellen çalan dutarlaryny öýüňizde şahsy muzey etmege meýam ulubag. Onu bilmelem de şunu dutar görsen misal için ustasyny bilmeli. Kim ýazanlygyny bilmeli. Men misal için Esenlik dutar bilýäňiz. ay howul menne bar işim şu da. Ýaşylar arap çekdi. Bilmek bolýanlar. Bilmesen edemem bolar. Ýa bir dutaryňyz gördüm. Arap harflary bilen ýazylgan eken gapdanlar. Şu arkaňda duran dutar. Hawa. Ine şu dutar näse? Şurada birinden sonra sok şunu subra solup da ayet kursi doğa ýadyrypdyr. Dutar. Şu atlyň Türkmeniň iň näme Türkmeniň starjy bar, diýýän usta bar. Perloçuk diýerler. Ine şu täsmeme dağın dutarda täsmeme soğan var. Şunu ýasan şu perloçuk şey. Ondan şon kakasyna anete dusta diýerler. Kel wagtynlarda dutar var, anete dusta ýatapdyr. Onun on kakasyna da perloçuk diýerler. Ne şu qarry perloçuk ýatapdyr dutar. Şunu Nurberdi hanlara Yusuf Han'a kiçirakka elbette. Han soğuk edenler de Yusuf Han'ın Nurberdi han'ın dutarı şunu. Awadan şekillerim çek. Şulam şey takminanlar 50-nji ýyllar ondan öňürak ýasalanlar da. Aslında dutara taňryla beper ýetip bilýän bir gaty bir agram zat berilmese, ýöne şeýle durany bilen ýyl geçmegi O bilen. şeýle dursa, o egerde şol şunýan öýüň şertine saklansa beper ýetene. Yetmez. Çüýremek ýa ýene bir zat. Çüýremek diýlen adam çyýg derip gawr diýme, çyýgda saklamasaň, gömmeseň çüýremeýär. Birazjyk ýeňleýär olam içinden ısı geçip gaýdyp, gara öýüň şertinde şo nimeden ýitirenek. Egerde şoň sallam diýilýär da, birazjyk şo gaty ýuka etmesen, ay müňiller şu duta gowsak bolsa. Köpem durar onu. Öyle näme saklama gerek de, muzeyde zatda saklasan şertlerini. Aslında bir ýaňam aýdyp geçdiňiz şol daşar ýurtdan gelýän adamlar gymmatlyklaryny alýanlar üçin bir has gyskanyp diýen ýaly sebäp bolar elbetde ýalňyşmaz da şu gymmatlyklary jemleýänler. We has şoňa bir üns bermeginde ýene başga tatlar sebäp boldy. Ýa diňe şol pursatlar sizden Aýny näme men dutar bar ýanna. Hawa. Onun kiçilikden hem öwrendim ondan. Elbette şu zatlar kalbama girýänlerden. Diýjek bolýanym bir halipalarym biziň ýurdumyzda käme bu döwürde Ay, dutar bir halipalara şunu eýtdiýen adama ýok maňa. Ha. Dogrusyny aýtsam. Hiç halipa şol dutarlary Ýok, dutar ýagna, şu dutar näme diýen adam ýok da. Halipalarym on ýagna manyrda. Halipalan içinde sizin şahsi muzeyiňize aýlanyp görenler barmy? Akmana halipa gelýär. Gelip turda öýde gelýär. O gelýär, beýle kolondan gelýäni bar, şu sağdan oğlanlar kämagal jaňydyk, görjek diýip gelýärler. Ýüregiňizde beslän arzuňyza ýetim taňrylaga ýa-ni şu bir gymmatlyklarymy bir ýerde jemläp bir mundan beýlekde has bir asyrlar boýy gymmatlyklar jemläp durmagyny biz arzu edýät ýa-ni diýişiňiz ýaly öz ogluňyz çyzgysynda çypdyr tuvalama. Şu men Atrahman diýip Nurnara tanýar. Daim bardy. 100 ýaşap ýoğuldy. Gaty köýne taryhçy adam da şo. Taryhçylar hem bilýär, gara telewiziýatda çykşan ederdi. Gaty köýne Türkmeniň köýne taryhyny öwrenen adam da bütün ömrüni. 100 ýaşaýança şoň ýadam gitmeden, akylym gitmedi. Şo näme bilýän bolsa 100 ýaşyna çenli şo näme diýsem jogap berbilýärdi. O geň zatda. Şol men şondan soraýadym daý şu näçeýrak dutar Türkmeniň dutary diýsem Oğuz Han döwründe de dutar bar eken diýetdi. Oğuz Han döwri käbir maglumatlara 5000 ýyl, käbir maglumatlara 7000 ýyl täze biziň eramyzdan näçe ming ýyl öňe geçen adam da biziň netil arasynda Oğuz Hanyň alyp gaýdylýan ýagdaýda. Onun Oğuz Han döwründe bar eken şu dutar. Onun köne gadar. Türkmeniň şundan iň uly beýlekli sunuwadyna
kesip diýdiğim dälle iň büyük, iň köne sunuwady dutar da şu. Halipalar var, şahsiýetlerimiz var, dutarlar var. Onun bir muzey edilip saklanyp soňky nesillere galsa hoş boljak. Bitip gitmeler dälle doğru. Doğru aýdýan. Indi mümkin bolsa Taňrygulaga bir dutarlaryň içinde bir şeýle bir köşük duýguda elbetde ýaşamak. Beýleki saz gurallaryň içinde haýsyny has gobar ýani. Diýjek bolýanym öýüňizde gyjak saz gurallar bar. Gyjak ama bir de halipalan gyjaklardan näşe ataly var, çağrul var, onun bir halwasyň sazanysy var, oral. Oral onun garaşok. Bular hem köne gyjak, köne gyjaklarda onu şey mene gyjagy o gyjagyň bir ýagdaýy var. Plany dutar dörýärmi? Plan dutar ustasy. Gyjakda bir plan, gyjak ýasayan usta diýip bir atly usta da ýokdur. Şu dutar ýasayanlaryň kiepe ýasapdyr. Onuň saparlaglar ýasapdyr. Ýani onu ýasalypdyr da. Men şonu bilemok da elbetde bir plan usta, gyjak ustasy diýip bir atly usta da ýok, elbetde ýasalypdyr. Onuň men şoňa üçin görsem plan usta ýasan dutar diýip onu gyjak diýip bilemok onu. Dutarda arkaýna. O dutarda bilýänni. Ýöne gawat gelenseň bularym näme bolýar? Şu gitmesin ne bilin ki onu. Olaram gawat gelenden tafarından aldım da o gyjak. Taňrygula indi muzeýiňizde 120 goloy diýen ýaly dutarlar jemlenen diýdim endi. Dost ýarlaryňyz ýa bolmasa gelnejem diýenler belki nämeçek bu dutarlar ýygnap diýenler boldymy? Ay ona ýüz safarym eşitdim de men oňurluňy. Näme jogap berýärdiňiz şolara? Onuňdan indi bolleday näme gerek ýöne dutarlar ýörüň. Sizden dutarlar soran adamlar bolmadymy? Şu gymmat dutarlaryň şahsiýetlerini O şunu nasaragyň arada bir küçüllikde çaraglar var. Tu täsmemme dawa. Onsoň çar täsmemme, ata täsmemme, döwran täsmemme. Bular liniýada. Orada. Onun altı var, alttan şolardan. Pir Mehmet hem bolsa şolar atalarda çaraga şolar. Şolar ýatlap bir çäre geçirildi de gökden şol klubundan. Onun menem şu çarağın täsmemme da ata täsmemmeden döwran dutarlar tutma. Şu sahnada goýýardyk. Onu şey sahnada goýduk. Onun alp barzamna täsmemme da dutar, çarağın dutar aýdýa da. Adamlar şolong dutar var, doğrudanım şolong dutarmy diýip geňmediler bu şeýle. Olar näme ol? Ýa-ni ýaşak geçen adamlar da var. Onu da näme täsmemme da 40-njy ýylda ýok bolanma. Sonra şu çarağın atlaklany var eken. Ağam diýdi, eýesine berdim diýdi. Ta çarağın dutarmy. Milyon dollara satyljak dutar da diýdi. Sen kim däl, men kim däl bu dutarlar. Milletin gady diýdim. Nehip bolsa. Muzeýde durar. Saňa sen oýuňda dursa da sen edilýär-de. Näme satdan berdiýär-de. Şunda awy çarağan da dutary. Ne şu ýeketäk dutarda çarağan şu. O zaman ýöne bir çopana we gaýdy berip durady şokda. Bir gidip çalyp berýär eken näme bolu. Bir çopana adam sana berip gaýdy. Men onu bir gün Akmarat çağlarda otyr. Onun çağırağın var, dutarın gurun edildi de halipalan. Onun şu çağırağın bir sağındığına oturduk bol halipa dedim şu. Bir naşa kaltıklar çalan nutarı, yoğun nutarı çalıptır da. Şu nutar hiç men çağırağı bilen doğan yer olup Türkiye'sin adamlardan soradım şunu. Hiçim bilen ay biz bilemek şu ne yaptı şu nutar diyediler de. Ona benim ağlaydım şu men bilýän düşokda diýdi. Birine beripdir diýdi. Ondan düşokda bir gatnaşan adam aýdylan etdi. Akbar adam tanýan şu Hudaý ýoluna gitdik. Ondan soňra kimde köne dutar bolsa aýtdydım düşokda. O wagt nuruna bilen tanamokdum da. Ondan planlara bar oğlum Türkiýede planlara barym diýdi. Şolarda köne dutar bar diýdi. Indi şu dutar tanıyandyň Akbaratda
Öyle bana tanıyan olmamışken Halip Şagirt'ten Akmurat Hasan Meter yanına tuttu. Onun bardık, yaşlılardan tanıyan onu bayram ağacı. Fakir yoğurlu, iyi yandan. O zaman şunu yalak bu doktor veriptir. Sizden biz hava bizde diğer min kalkamışan veriptir. Bitti. Onun bar getir o caydan neydi onu getirdi. O aklıma ay kahvam şodar pönöce kap da. Onun alıp çaldı şu doktor da dip aklıma. Onun yank bayram ağacı aklıma sen gelen buradan allıtay dedi. Ben şunu da epet pul verdim. Razı olma. O arda ol şeyle ver ya öyle ben pul verdim da şu. Razı pul ver afaytım da. Sonra şunu namsal şeydi şu aklıma halife olmasa ben eşitmiş hep alsanım oluyor onu. Tapılmalığa mümkün. Şey sebeplerim dörüyor da. Bir zatla sebep olup. Şu çarağın yıkatar, şu çarağı eden noktar şu. Şu yıkatar ödünün esası noktar bolun. Şunu tilkivada şunu çalayan eken. Onun bir daim şunu dilep alıptır da. Çarağıdan men kakamın noktarı şu. 50-nji yıllarda. Onun ay gara sevğanın bir nimesi var onun. Demek bir ömrüňizden köp bölegini ýa-ni dostara da tartışyp. Ay ömrüň manysy şu mende dogry maýdy şu ömrüň manysy dostarda. Şu elin qoyumşuma çallaran okşudu. Bir toparda çalıp elinden çalmasan bir toparda atbağı olu ettiren okşudu. Taňry gulaga şeýle sowal beresim gelýär. Yani dutara şeýle söýgüňiz, şeýle hormatyňyz barda. Indi il arasynda öňler dutarda 8 sany perde, häzir bolsa 13-12 perde daha bolupdyr diýerler, bolýar diýerler. Şoň bir tapawudyny, sebäbini aýtsaňyz mümkin bolsa. Indi men halifam boldy da çağırýşy diýip. Pırlağan gün şäherdi şu. Ondan pırlağa bilen şu pırlağa gaty kanat bilen eken. Dutar hakynda. Ay gaty köp saat gidip durýar, gynan ýas bolup gara. Men şondan eşdenje atdym, aýdýanlar men. 8 perde hamala gulýarly diýip bir aman geldi, gönüňem halifasy bolan adam var. At ussa ol. Menden dutar var. Gulýarsam we sağlarym var. Bir näçe. Halk sazip aýdylýar gara şoň sağlarda. Onu ýöne insan näme
desanlamazam, goşgulanmazam, maqtuny da goşgularyň köpsini sar başyň dilinden alypdyr da. Desanlamazam hemme başynyň dilinden geçenne, sağlamazam nota ýok, 50-nji ýyllardan soň nota ýazylypdyr bilen sağlamazam. Uspenski birazcık ýazypdyr, 27-nji ýylda gelende boli. Oňa kitaba bar bol. Ýa-ni bu taýsyrmadan okar ýalagam däller, nota çylan gurulma. Ýöne zordan sydyr bar da. Bunu 50-nji ýyllardan soň dutara kawatdaşyp bir topardatlar goşup nota sağmayan aslar var da dutarda. Sağ, atçılşırmın tarzda. Uspenskiň aýdan sözi bar. Ýewropadaky şu atly kompozitorlar var, Bach diýdi, Mozart diýdi. Şu iň uly eserleriniň düýgün aňyrsanyň düýgü türkmen taýdyr diýipdir. Uspenski. Onuň şu halk taýyp ýazylypdyr da şu köne halifadan, ýa-ni Kelbaşy, Uluyerlisa, başga da halifadan taýdylar. Bilmeýär bu adyny aýdylýar. Oňa şu Uluyerlisa bilen Amangelli göni şu atlar 8 sanaق perdeken 13 perde edipdirler diýip bir gurulum bar. Şu 13 perde de şu hamala şu perdelik hakta gurulum ýok. Şu perden gowy almasa çalyp bolan okşa sağlar. Bir topar köne sağlanma, sirin şeker, hajgoluk, aýbyrnaşak, ol entek Amangelli gönünden gelen ustadan onun kän öňdören sağlamymyz bar. Şu sağlar 13 perde bolmasa çalyp bolanok. Agyr saatlar ýa-ni saatlar bolar. Aşağıda bir topar edilýän ýerler var. 8 perde bilen o saatlar sen çalan ok. 10 perde bilen çalan ok. Onuň könüden şol 13 perde eken şu. Ha, öň könüden 13 perde. 13 perde kenden son sinyal gurulmalar ideýalerde elbetde. Näil hasap bilen edýärler. İslenlik sağlarına bilýär şonu. Şu 13 perde bolmasa şu köni sağlamyz bar bilen. Şonu çalyp bolanok. Şu almaly özüň diýme lazım, diýmese saat bolanokda. Onuň menden şu 10 perde bolsa, 8 perde bolsa, o saatlar nädip döräpdir. Bu daşa gidip oturmalar. Onuň menen şu soraglary şu alipada berýärdim da aýdýar oturarlar da. Könüden şu bulada, könüden diýen bolsa, könän bilýän adam da bolar, kön adamlar. 9-njy ýylda dolan adam, onu kaka sary başy, onuň aňaldaky adamlar Kelbaşyň şäherdi. Onuň Kelbaşyň göreden sağlaryň özüň sen 10 perde de çap boldy. Kelbaşy memeden soň bolýar, onu da men onuň aňaky sağlar şu 10 perde bilen 8 perde bilen çaljak gumanyň ýok, hiç ýyle. Şondan sağlaýmaly onuň. Şu sağlar çallaran okşa egerde. 10 perde orada 8 perde var. Daşada da gidip oturmaly iş ýok da. Indi şu şahsiýetlenmeden bir çalan dutarlaryny bir alan pursatyňyz, indi eýesinem razy edýänýäňizde taňrygula elbetde. Oňam elinde gymmatlyk zat bir olam isleýänler dutaryny birine berenine olam harlaman saklamagyny dogry dämi? Indi şu dutar gymmat dutarlaryň bir alan wagtyňyz pikirlendiňizmi şu dutar barla indi almasam bolarlar diýen wagtyňyz bar. Almasam bolar diýen ýok, nämet bolar, başga bolmagy gowy. Dutardan daşlaşyp özüňize geleli, asly durmuşda özüňiz sabrladymmy? Ay sabr etmesene bolanok, men aýdyp oturýan, 10 ýyl gatna bolan dutarlar, oşa sabryň bolmasa näde boljak? Gaharlanyp kän. Gaharlansam bolanok da. Sen eýet bilen söwüşden gapsynyň örtmez da seni. Gaharlanyp kän ýygyňyza gaýdan wagtyňyz bolmy ýa? Gaýdan paýdaýan özüň berenok da. Barýaňy berjek gelýär. Şu ýüregiň bilen ýapyşmaly muňa. Şu aňaryň ýüregiň aňyrysy bilen ýapyşsaň bolýar şonu ýaly. Ýoksa şunu alwam diýen bolanok. Tanamak gary ol başga görüň. Men şu wagtyň haýsyny ustasyny tanadyýdan tanarmy? Plan sağlyk taýýar. Ne taňrygulaga türkmen halkynyň bir milli saatgary bolan dutar Orta Aziýa halklarynyň arasynda giňden ýaýran saatguralaryň biri. Elbetde UNESCO-nyň maddedäl medeni miras goramak goýunça hökümetara komissiyada Türkmenistanyň milli dutar ýasamak senetçiligini hemde dutarda saz çalmak we bagşçylyk sunugatyny adamzadyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyna girizdi. Elbetde bu ýagdaýam ähli türkmen halkymyzy, ýagny şol bir sanyny sizden bir has begenlerip bu sonlara öndürdük bir pikir edýär. Şu ýagdaý
doğrusunu aytsan bizim arzu edip geçip bilmeyen adımız da hormatly arkadaşımız gaty minnetdarymyzy bildirýär. Yani biz gaty köýüne sunugat bir şu türkü dillerinin içinde, adamların içinde en kadim senet diysen yanlışan yok da şu. Şu demek näme? Şu demek adamzat yer toğluğuna adamzat yaşasa şu sunugat gitmeliler demek şu. O katılılar da. Son için hormatly arkadaşımıza gaty köp minnetdarlygymy bildirýär. Şu bize şol edip beren işçi. Şu doktor sunugadyny yani. Şu derejelere erkenine bir gaty minnetdar bolýar. O habar eşitdiňiz soňda hasam dutarlara bolan sevgini artandyr. O da elbet. Onun yine şu ile döwletgeler bolsa diýip arkadaşymyň kitabı var. Şu kitapda gaty maglumat bar da biziň şu ýan kitabymyz. Öwrenmäge aňyrsy ýetmeýän zatlar ýazypdyr bolmuş. Gaty minnetdar bir şu arkadaşymyza. Şu dutar näme, atytar näme, gaty köp zat ýazypdyr. Juda bahasyna ýetip bolmajak kitap şu. Şonun aýdyp geçäýin ýa. Elbetde sady söýýänler bir, dutary söýýänler üçin bir ullakan sowgadyň biri diýsen, ýalňyşmar elbetde. Indi mümkin bolsa taňrygulaga bir dutar milli sad guralmy dogrusyna bir olary çalan şahsiýetler dogrusyna bir odan gyzykly gurrunlar, hatda köp adamlaryň bilmeýän gurrunlaryny gurrun etdik-de şumat. Mümkin bolsa eger gazna baýlygyňyzda, aňryňyzda bar bolsa bir milli sadyň taryhyny bilýän bolsaňyz. Senlik bir milli sadlarymyzyň, köne sadlarymyzyň bir taryhyny gurrun berseňiz. O bir ol diýip ustalan adam bar. Şunu Amanyeli gönüň halifasy şondan Amanyeli göne pata beren adam şu. Nüşül böyle gaty uýuşly usta bolupdyr. Halifalar aýdana ýylla ýekece dutar ýapan eken. Şey diýip gurrun edýärdiler de. Nüşün ödüniň dutary şu bolýarlysa. Ýasan hem çalan dutary şu. Näçinji ýyllarına maýdyk. Indi şu dutar takminan alanda bir 40-njy ýyldan dutara bardy da 1800. 1840-njy şeylere vardır da. Ondan sonra esasy ol adam öňe halifa käbir maglumatlar bardan, bine halifadan eşden urmaýdan diýenler. Şu 1834-33-nji ýyllarda ýaşap dogulupdyr diýerler-de. Ýöne pirla adam gurrun aýdyn men eşdenmadim, pirla göremek, ýöne halifa aýdýar da pirla. Bir sonra ýadypda şu ulýarly saçanarak ýaşapdyr, saçanarak dogulupdyr. Şu 1812-nji Amanyeli gönüden 10-12 ýaş uleken diýärdi. Amanyeli gönü halifada 1824-nji ýylda dogulanyp maglumat bar da. Nurerdi hanyň taýyr bolup ýaşan adam da ýanyna gelen adam bir 4-5 ýaş kiçeken diýerdiler de. Nurerdi hanyň 20-nji 20-nji ýyl bolsa 24-nji ýylda. Şondan 10-12 ýaş uleken halifalar gurrun edýär. Ondan takminan şu 1812-nji ýyllarda şeylere dogulun adam bolmalyş. Ondan şuň bilen bagly bir zat şu bir owalyň birine barypdyr da. Ondan geçip barýan bir aýal adam bir köne Hani keçäni ýoklar, ağla otur diýär de, ýaman gözüni ýaldaý diýär de. Gatyň, garaýyn gapdaryna. Ondan mehmançylyk ýerine barypdyr, salam berýär bir ýyly menne. Ýani ahlaka şonýalak derejä barypdyr da menne. Ondan sorasan ýani şonýalak bir aýal adam keçän ojakla ağla otur diýipdi. Gurrun beripdirler da şu ýekece oğlu var eken, adamsan elbetine almançylyk, urşteýoş gara bir teýatdan adamsan iýrak ýok bolupdyr. Ýekece oğlu var eken, argyşa gidilýär onda. Gyşyň öňünden gyş agyr gelmesin şu bugdaýa çaljylýar eken näme şu. Gara bugdaýa çaljyp gyşa horuş ederýärler, bugdaýa gelýändir de. Hywa oňa gidip. Şu argyşa gidenne bir ýolly elbetde galtamançylyk ýa bir zat bolup ölüpdir da, ýaralanyp. Ondan bu ýoldaşlary keçä dolap alyp gitdiler. Näme ýaraly bolsa keçä gandyňar
ovalarını jaýlaryp getirenlerler de ýekede çağa. Ondan şu keçän ojaklap tä ölýänçe şu keçän ojaklap keçeli walan diýip ağlap geçipdir de ömrüni. Şu gözüň ýagdaý görüp ondan keçeli 40 diýip bir taýy bar. 40 diýär da keçeli 40. Ýagny şu 40 perdeden başlansan 40 perde diýip bir perde bar da. Şu 40'lar şu 40 perdeden başlansan 40 diýilýär. 40 tane ok bolupdyr da diýilýän bolun beýlede halifalan bolunda. Şu 40 perdeden başlansan 40'lar şu 40 perdeden başlaýar. Şoň üçin 40 diýilýär. Bunu keçeli walamam diýär ekende ilk wadalar bol şu gözüň ýagdaýa şu bulýanysam keçeli 40 diýilen saatına şu saatda görär. Şu ýagdaýa şu taýy edipdir da şu beýle. Onun hemen çeperleştirilip edildi radyoda hatta giňerilme edilýär da bir çeperi ýagdaýa bolsun täsirler bolsun başga wakalardan goşulýar edilýär o büyük manyýety şu da sağlam görünmeni bir atýar bolýar. Umanam çara ýok olanlar çara täsirlenip ýok olanlar uğradyljak bolan bir adam çaralan garnaşynyň oglannym diýär. Üzümün şahına doğurdum böyle. Cenab-ı Hak akredecek bunu. Durun adamı böyle aytacak gitti. Cenab-ı Hak okulundan sonra. Bunu akrediliyar ama durun ben böyle aytacak gitti. Plana deydi. Şu adam 450 tane saat çalıyordu. Çünkü 160 dolar, 170 dolar saat çalıptır da. Bir çara saat çalıp verdiği yerine 450 tane saat var. Haysını çalıp vereyim. Görüyor musun? 450 saat Kanada. Neyse yüzler falan sağlamı yitiptir de. Kıynanar ýaly-ýagdaýda. Onun her gün tarihi var, olaram yitipdir. Şu wagt çalmayan sağlamın köpsünün tarihleri, zatları doğru alınmanır da halifalardan. Şu burlağda bilýän ekenne sağlam hem ýagdaý var. Şu bilinen alınmanır. İki epeler geçtirip sağlamlar. Şu ýa keçeli arkan şol terap bilen dören hali goýulysan şulardan diýetiniň döreden hali. Eýnekde ýagdaý ýa. Bir owadan saat çalyp bersen taýy. Bolýa.
owadan sazlaňyz üçin çalyp beren, ýerine ýetirip beren sazlaňyz üçin, gyzykly gurrunlaryňyz üçin sag bolsun aýdýat ýene bir gezek gymmatly wagtyňyzdan bir üçin wagt aýyrdyňyz. Oňa da aýratyn sag bolsun aýdýat. Elbetde aýdym sady köňül beren owadan dünýäňiz, durmuşyňyz hemişe bir toýly pullara, toýly pursatlara ýar bolsun. Toýlarda didarlaşmak nesip etsin, arzuwlaryňyzyň hemmesi hasyl bolsun. Bir durmuşdaky bir iň bagtly adamlaryň biri bolan. Çağalaryňyzyň, aktyklaryňyzyň bir bagtly ullaryna buýsanyp, begenip, şatlanyp ýaşamak gelnejem bilen hemişe. Ýurdumyzda biziň milli senedimiz bolan milli dutar sagyralmyzyň owazy belentlerden belent ýanglansyn goý. Dünýä ähli ýurtlary häzirem tanaýalar mundan beýlekde bir ada-wadasy, bir arşa galsyn elbetde. Bugün elbetde biz Türkmen Portal websaytymyzyň dörejilik toparynyň ähli işgärleri bagtly adamlar diýsegem ýalňyşmar sebäbi biziň beýik şahsiýetlerimiziň çalan dutarlaryny görmek, elbetde olary ellek görmek, olarda çalynan siziň ýerine ýetirmeňizi sazlar dinlemek bugün bize nesip etdi. Goý ýanky diýişimiz ýaly arzuwlaryňyz hasyl bolup ähli halkymyza bir şu dutarlaryň bir owadan ýerlerde ýerleşdirilip ähli raýatlarymyzyň ömrü görmek nesip etsin elbetde. Şol arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Toýly günlerde didarlaşalyň. Indi Taňrygulaga biziň taýýarlaýan gepleşigimizde ýörüti hemaýatkarlyk edýän hemaýatkarlarymyz bar, ýagny türkmen telekeçi oglanlarymyz. Olaram size öz sowgatlaryny uğratdylar. Eger mümkin bolsa adlaryny belläp geçeýin. Bu görýäniňiz biziň türkmen telekeçi oglanlarymyzyň öz dükanlaryndan, ýagny deňsiz taýsy ýeketäk katmer kafesi Taňrygulaga biziň paýtagtymyzda ýerleşýär. Ýerde türk tagamlar taýýarlanýar. Olaram öz süýjülüklerini uğratdylar. Şeýle de ýurdumyzda bir owadan dükanlaryň biri we Bostan konsept. Öý bedegler satylýar o ýerde. Mümkin dükana aýlanyp görürsiňiz. Bu senedimizi milli dutarymyz bir goýar owadanlap goýar ýaly ýörüti aýdaly polkalar ýa bolmasa tapyp bilersiňiz bu dükandan. Şeýle de Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şeýer ýag brendem öz sowgatlaryny uğratdylar we Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýeti öz Bolt brendi. Bu görýäniňiz biziň türkmen telekeçi oglanlarymyzyň öz dükanlarynyň, ýagny süýjülik tordan uğratdylar. Maşgalaňyz bilen dadyk görürsiňiz elbetde we şu pursatda olara da köp sag bolsun diýýär. Işleriňiz uğruna bolsun, türkmen telekeçilerimiz sewdaňyz bol bolsun. Toýly günlerde didarlaşalyň. Ýene bir gezek şahsy muzeýiňize gelip şeýle gepleşigi taýýarlamaga ruhsat bereniňiz üçin Taňrygulaga sag bolun. Türkmen Portal dörejilik topar diýýärler, aýdaýyn. Siziň kollektiwiňiz Ullohan ýeşe diýýär, Ullohan. Bizem görýäs. Köp sag bolun. Yani Türkmen Portal bütün dünýede görülen saytda. Şoň üçin milliligimizi, ýagny şu hukuny maňa degişli bolan şu dutarlary üçin dünýä ýaratmakda Ullohan ýeşe diýýär. Köp sag bolun. Haçan gelseňiz bize bilençler aldyň aýdar. Köp sag bolun. Sizin wagtyň gelýäňiz. Ullohan minnetdar. Köp sag bolun. Haraman işleň işiniz Ullohan üstünlikle arzuw edýär. Sag olun, Taňrygulaga size de işinizi üstünlik arzuw edýär. Nähwan tomoşaçylar, hormatly Türkmen Portal websaytymyzyň agzalary, şonuň bilen durmuşdurulgy satly gepleşigimiziň bu gezekki has bir täsirli sany jemleýär elbetde. Bu gepleşik siziň baky ýadyňyzda galar diýen bir ýalňyşmar sebäbi bugün siz tomoşaçylary, siz raýatlary biz milli senedimiz bolan dutar sagyralmyz, ýagny beýik şahsiýetlerimiziň çalan dutar sagyralary bilen tanıştırdık elbette Taňrygulagaň kömegi bilen. Şunun bilen durmuşdurulgy satly gepleşigimiziň bu gezekki täsirli sanyny jemleýär, indik sanlaryny görüşýänçe hoş sag bolun. Türkmen Portal websaytymyzdan daşlaşmak üçin Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.